Yurdumyzda her ýyl geçirilen ahyltyky bedewleriniň halkary gözellik bäsişigi türkmen atlarynyň şany urulýany esasy bayramçylyk şäherleriniň biridir. Ajaýyp hemde gyzykly bu gözden geçiriş atçylyk täýipleriniň ösdürmegine itergi bermäge, halkymyzyň iň baý medeni mirasynyň ajaýyp bölegi hemde täsini ösüşlere getiren hadise hukmyny bu tohmatlara dünýä jemgyýetçiliginiň ünsini çekmäge gönükdirlendir. Aşgabat şäherinden hemde ähli vilayetlerden saýlanyp alan bedewler syn ediş meýdançasyna çykarly. Şol atlan her biri emilliň öňünden iki gedek geçirli. Birinji gedekde bedewler meýdança bedegsiz görnüşde, ikincide bolsa şaý sepler bilen dowly bedelen hemde halyça arkaly eýerlenen görnüşine getirildi. Türkmenleri gadimden beri ynamdar dostu boýuny ahyltyky bedewlerine mehrini siňdirip, olary altyn nur kümüş hemde dürli gymmat baha daşlardan ýatalan gymmatly şaý sepler bilen bedäpdirler. Her bir at ady, ýaşy, gelip çykyşynyň maglumatlary eýeti bilen tanışdyrylyp, emillere hemde köpçülige görkezildi. Gahrman arkadamada bedewlere bütün kalbi ýa halk söýgüsini siňdirip, ahyltyky tohumly bedewleriň dünýädäki şöhratyny belende götermek, beýik ata-babalarymyzyň açynasyk sunutyny ösürmek hemde wagt etmek hakyndaky aradany döwlet syýasatynyň derejesine çykardy. Şoň netijesinde ýurdumyzda bekişli bedewleri ýygyp etmek hemde olary köpertmek, milli açynasyk ýürüleglerini gaýtadan dikeltmek, atçylyk sportyny ösdürmek, atşapşyklary, uzak aralygy atly ýürüýüşleri, atlaň piýasgelçiliklerden geçmek boýunça seýisleri, tälimçileri hemde ussa türgünleri taýýarlamak üçin ähli şertler dürdürli. Ýylyň iň owadyny ahyltyky bedewatly halkary gözellik bäsişiginiň ikinji tapyrynyň jemi-jemleneni awraýly emine adalan özara maslahatlaşmalaryna degişli çözgüt kabul edilip, ýeňji delip hasaplanylan bedewleriň atlary yglandyrly. Şolary ahyltyky bedewleriniň gözellik bäsişiginiň jemleýiş tapyryna gatnaşmagy hukuk gazanýarlar.